Mana bugün hormatly Araz Murad agymyzyň şeýlede hormatly Bayramur gelenjegimiň agzy bir maşgulatyna, maşgulanyň göz guwanjy, söýgüli perdendi Sapar Murad bilen Ogulnabadyň durmuş toýy toýlanýar. Hormatly mehmanlar, merhaba dostlar. Bizi tamaşa ediň. Destan video studiýasy elbetde şuňky dawranyň gaýtanylmajak pursatlaryny ýadygarlyk ýaza geçirýär. Geçen akşam dostum men bana, geçen akşam dostum men bana. Hayran men odan cemana, hayran men odan cemana. Yıllarında elim doyana, yıllarında elim doyana. Hayran men odan cemana, hayran men odan cemana. Aygül toýhanasyna Sapar Murad bilen Ogulnabadyň durmuş toýy toýlanýar. Häzir toýmada gatnaşan mehmanlarymyz joşup tans edýär. Tans edýän döwründe hemem birlikde gysgaça arzuwlar bilen dowam edýäs. Geliň mehmanlarymyň arzuwlaryny dinläýin. Sapar Murad bagtly. Goşagar. Klasdaş bagtly bol, goşlaryň bilen goşagar. Ogulnabat soran bagtly bol. Ogulnabat daýda bagtly bol Sapar Murad. Ogulnabat sen bagtly bol. Sapar Murad bagtly bol. Sapar Murad bilen bagtly bol. Sapar Murad bilen bagtly bol. Aga bagtly bol. Agam Sapar Murad bagtly bol. Dogançygym bagtly bol. Sapar Murad bagtly bol, goşlaryň bilen goşagar. Oda ýaşlymy bagtly bolsun, ýaşlarymy reýsmel bag tardyp edýäs. Destan studiýa, janyňyz sag bolsun, işiňizde ötülik ardyp edýän. Biz dowam edýäs. Yaşlımız bagtly bolsun, toýlaňyz gutly bolsun. Oda yaşlymyz reýsmel bag tardyp edýäs. Sensin gülüm, bakır yadımın bezegi. Elmadama men gözlerim, gelýär seni göresi. Soğudet ösegini, duýýar
Elmadama min güllerim Gelyer seni göresim Evidim tut ellerim Koy verme yar beni Sana aşık yüreğimin Yar bolayken eyetim Elmadama min güllerim Gelyer seni göresim Evidim tut ellerim Koy verme yar beni Öğretmen yaşlarımı eğitimel bağıtardı ödeyeriz. Yaşlarımız baktı olsun.